Assalamu alaikum aziz izleyiciler. Assalamu alaikum Aydın. Aleykümselam, kemine selam vatandaşlar. Ama bağışlarsınız. Bu yine yarım saatten gece alaydık ya la. Demeden. Bir O, tekniki problemalar oldu. Onun o, için indi affınıza sığınmaz diyeli. hava indi o tezrak başlasak. Demeder tema gireli. O devlet size tazeden düşündürmekçi biz. O devlet demesine. Ondan sonra biz bir devleti ya da hükümeti olsun şu devleti değişle o näme zat kurulacak bolsa yine şu taylardan geçmeli bildeşler. Yine bir modern devlet deyip bir düşünce var da belki bizim Türkmenlerimiz onu eşitenem değildir. Yani şu zat var. Şu at görüyen devletlerimiz, ösen devletlerimiz yani bir 35 tane devlet hükmünde geçeceği sahanı. Şolar modern devletler ve beyleklerim ösüp baryan devlet yine bir zat o şonun ýaly nemeleri alya şu 35 devletim doğulu industrial ve revolüsyon geçirip ve näme diýär bizim şu wagt dememizde kapitalizm neme boýunça özünü östürendir. Ine şol 35 devletim yani seredin kapitalizm var ve iň ösen devletler hatarına girýär. Yine bular şol ösüşe nädip baba gowuşdular, nädip şu ösüşe elde edip bildiler. Ova kapitalizm sebäpli şon ýaly boldum ýa-da o şolar ösenden soň bir kapitalizm ýalap bir ad aldymy diýip soraly. Ýöne esasy bu taýdak nämämiz modern devlet düşüncesi. O Türkmenistan modern devlet düşüncesinin niresinde şu zatlara çelli o bir gözden geçirer. Kızıklı gurung boljak. Indi modern devlet diýende modern devlet haçan doğuldu diýip soramaldy birinji. Modern devlet 19-njy asyryň başlarında ente Kenbrowa uzak bir nemesi ýok ýöne. Türkmenistan modern devlet bolup bilerdi belki şo zatyň içinden geçen olsa sebäbi bardy. Neme soň çykyp ýene bir zat bolanok da. Indi o modern devlet birinji Germaniýada döredine Max Weber diýip bir o sosiologlara sosiolog diýip aýdýarlar oňa. O siyasat bilimcileri siyasat diýip aýdýar. Siyasatçı diýip aýdýar. Her hemme adam öz üstünde çekýär ýöne ol adamyň demesi gaty giňişdir. Umuman sosial o bilimlerin ustasy diýip aýtsam bolýar. Ve managementin hem atasydyr. Yani management diýip aýdýarlar ýa-da näme işletme diýerler Türkiýedäkiler. Dolandyrşyk ustasy o yani atasy şol wagtda da. Şol bolmasa häzir şu näme diýen zatlaryňyz hem o döremezdi. Köp bilýän zatlaryňyz dünýäni organizat eden, devletleri organizat eden bir guraba haline getiren düşünceleri orta atıp giden adam Max Weber. Indi o Max Weber näme zatlar aýtdy da o şu ýagdaýa geldi. O bizem şol aýdylan zatlardan o näme üçin mahrum galdyk da häzir hem entek şol öňkü orta sırlaryň nämesinde gezip ýörüsdiýär. Indi Max Weber'in bir aýdan sözü var. O ösmejek milletler diye bayram öňünden ederler diýen bir sözü var da. Aýdym bilmedim sana den geldi mi şu sözü. Benim şu kulağıma galypdy. Bizim indi toy edişlerimiz aklıma gelýär da. Aýdym. O ösmejek milletler diye o toyu öňünden ederler diýip bir sözü var. Ýa näme diýmek bolýar? Şu toya gücü yetmeseden şu toyu etjek bolýar diýmek bir manyny berýär da. Indi yine Max Weber modern devletleri bürokratiýa baglaýar da. Yine bürokratiýa diýilen bir zat
bar diye. Şonun neticesinde güýçli organizowanyny diýip aýdaly. Bir guramalar gurup bolýar. Ine döwlet hem şonuň iň uly guramasydyr diýip aýdýar. Ýani beýleki tarapdan aýtsak, döwlet diýe bir bürokratiýadan ibarat guramadyr diýe, önümçilikden uzakdadyr diýe, döwlet önümçilik edýän däldir diýe, ýöne önümçiligi organizasiýa edip biler diýe. Ýani biz aýdyp geçýäs, döwletiň guruluşykda işi ýok. Ondan soň bir zat fabrik gurmakda da, fabrik işletmekde de işi ýokdur. Döwlet diňeje neme diýendir? Şonuň bürokratiýasyny alyp barýandyr. Döwlet gaty uly bir bürokratiýadyr. Indi ol Max Weber gaty detallary bilen düşündirýär da, bürokrat nähili bolmak, nädip ýetişmeli, bu bir giden işler var. Ýöne biz şu taýda ine modern döwletler bir bürokratiýanyň netijesi hökmünde dörendigini el almaly. Indi Türkmenistanda bürokratiýa nähili ýagdaýda barmy ýokmy ine şo var. Ine bürokratiýa soňam 21-nji asyrda ine e-döwletiň bir ýa-da e-döwlet bürokratiýanyň bir bölegi bolup barýar şu wagt. Yani bürokratiýany e-döwlet ele geçirip barýar. Ösen yurtlarda ýaşaýanlaryňyz bar bolsa, hatda Türkiýede de e-döwlet gaty güýçli sistemadyr. Ine orset taraplarda entegem ýokdur e-döwlet bir düýpli işleýän mexanizm. Indi olaryň bürokratiýasyny pikir edin. Yani şol bürokratiýa oturmadyk yurtlaryň hemmejesinde de korrupsiýa ýene bir zatlar bolup bilýän. Şondan bilip bilersiňiz. Yani kicik bir meselede de korrupsiýa bolar hökmän suratda. Indi aýdyň bu taýda men sözü sana bereýin. Bir giriş etdim mi diýip pikir edýän. Sağ ol Kemine. Birinci yankı döwlet meselesini ya da döwletiň işleýiş şeklini ya da bürokrasiýasyny näme we nämeň netijesinde we näme işler edýändigini Weber'dan öğrenip bilýäs ya da öğrenmek diýende ol nähili bolmalysyny aýdan adam däl. Hakyky şol bar bolan zatlaryň analizleriniň netijesinde ortaya çıkaran ve yanlışlarını ve doğrularını görkezen dünyadaki türlü sistemalaryň yanlışlarını ve doğrularını görkezen bir şahs diýeli. Ve kemine şol yanlışmasam yankı döwletiň görnüşlerini ya da döwletdäki häkimet diýilýärmi. Şol görnüşlerini açıklanan wagty bire yankı näme bagly dolandyrış geleneksel diýil ya da traditional diýip traditional soňam o taýda culture vardır. Şolun netijesinde var. İkincisi hem bir şahıs ya da otoriter sistem diýenimiz şo bolýar da. Bir şahsyň karizmasynyň netijesinde ya da başarjanyň netijesinde üçüncüsü hem modern döwlet diýeni dogry aýtýandyr men kemine. Indine şu üçsünün içinde men birincisine yankı näme diýeli traditional döwlet olanda ya da traditional döwlet düşünjesi näme bolýar? Ine tariha seredip görüň, nesilden nesile geçýändir taht. Ve şo tertip düzgün olandyr. Tertip düzgünleri bir maşgala vardır, şo maşgala dolandyrýandyr. Şo maşgalaň dolandyrýan yerinde hiç hili management bolup bilmeýär, yankı bürokratiýa bolup bilmeýär mümkin däl. Sebebi bürokratiýanyň işleýän yeri yankı büro sözünden gelip çykýar däl mi şol söz? Yani bir adam däl. Bir adam däl, näme? O taýda şu traditional diýilen var ya, ol aýdyň näme? Ol traditionalda bir sany lider var diýe. Yani şu lider näme ortadan aýıran ine şu Max Weber'iň özü de. Şondan diýe bir bürokratiýa geçmeli diýe, yani bir ullakan düzgünlüğe geçmeli diye adamların sany köp de bürokratiýada ve şahıslar önemli däldir diýip aýdýar ýa-da şo taýda.
Şahsı hiç Hawa. yok diye, şahs diyen näme yoktur diye. Yani iş bilen işten çıkan näme hem tapawutlandyr. Ya misal üçin işte yankı işe baran soň şo taýda tertip düzgün var diye, şo tertip düzgünü seni yerine ýetirýän diye. Ýöne işten çıkan soň sen dostuň başgalaň ýeneň bolup bilýär. İşte şo zatlar bolup bilenok diye. İşte sebäbi öz tertip düzgünü var. Ulakan bir mekanizm ve sen şoň bir bölegi bolýan we sen şo işiňi, borcuňy yerine ýetirýän. Indi nämen ýanky karizmatik döwlet guruluşunda da näme bolýar? Kaýsam bolsa bir şahs aýdaly gahrman, şol gahrmanyň izinden gidýärler toplum. Ol gahrmanyň izinden giden ýagdaýynda da eýýäm ýene iş ýanky bürokratiýa ýa-da önümçilik hiç zat bolup bilmeýän watandaşlar. Üçüncü ýene modern döwlet diýende, modern döwlet diýeniň sebäbi bürokratiýa bardyr içinde hökmany suratda. Ýa-da işi edýän adamlar bardyr. Teknokratdyr olaram. Sebäbi bir ýalňyşmasam näme çelini aýdyp geçe kemene yetiştirilmesi ve şoň adamyň şahsy hili diýsek dogry bolar. Şahsy hili bolmaly. Ýani öňüne goýulan işi edip bilme bejerisi bolmaly şol adamda. Edip bilmeýän bolsa ol eýem şo taýda işläp bilmeýär. Ýa-da on dostu bardyr, garyndaşy bardyr, garyndaşy gelip şoňa kömek etmek diýen düşünjede bolmaly däl diye. Kişileriň üzerindäki problemalary çözýän bir mekanizm däldir. Toplumyň ýa-da köpçüligiň ýa-da jemgyýetiň, halkyň problemalaryny çözýän bir çözýän iş ýa-da çözýän adamlaryň topary diýen bürokratiýasy. Ine şoň ýaly bolmaly. Indi Türkmenistanda ine 90-njy ýyllarda saparaga kän aýdyp geçýärdi. Ýanky bürokratiýany nomenklatura ýene diýip şoň ýaly erwet söz ýaly edip bolanýatlar diýe. Ine Türkmenistanda şu günkü önümçiligiň ýoklugynyň sebebi hem şondan gelip çykýar. Indi haýsam bolsa bir iş etmek üçin watandaşlar ol kiçi işler bardyr, aýdaly ağaç ekmek, ýene etmek, o zatlary kişi edip biler. Bir adam ýa-da 3 adam, 5 adam, ýöne ulakan işler bardyr. Mysal üçin şu günkü Türkmenistanda su problemasyny çözmek. 10 adam çözüp bilermi şonu? Ya da modern döwlet bolman şonu çözüp bilýäsmi? Su problemasyny çözüp bilýäsmi? Çözüp bilemizok. Ýöne bir zat aýdyn. Pasport problemasyny çözüp bilemizok. Beýleki ykdysady problemalar bardyr. Ykdysady problemalary 5 ýyl 10 ýyl öňünden çözülýän käbir problemalar bar. Onuň makro derejedäki, ýani ulu derejedäki çözülmeli ýeri bardyr. Onu kişiler hiç haçan çözüp bilmeýär. Ya da prezident şonu çözüp bilmeýär. Şu günkü Türkmenistandaky sistema awtoritar sistema. Awtoritar sistema şonu çözüp bilmeýär mümkin däl. Yani modern döwlet bolman biz hiç haçan bir problemany çözüp bilmeýäs. Şoň üçin ine Türkmenistanda prezident ýanky çagalara goş gaýtdyryp şolara pul berýändir. Onu çözmek ansat biriniň bir sany maşgalaň problemasyny çözmek gatansat onu şahslar çözüp bilýär, gahrmanam çözüp biler onu. Liderem çözüp biler onu. Ýöne ulusyň problemasy diýjekmen. Ulusyň problemasyny çözmek üçin hökmany suratda ýanky management gerek. Management ýene modern döwletiň managementini ine we bir düşündirip geçýär, aýdyp geçýär. Ve şoň netijesi hem ine kapitalizm ýa-da önümçilik kapitalizm diýende ol reklamlarda ýa-da mediada aýdylýan kapitalizm däl. Bize kapitalizm erwet zat diýip öwretdiler. Ýöne on erwetlik ýa-da on ýaly bir niýeti ýok kapitalizm. Önümçilik nereden döredi? Ya da elimdeki telefon hemen önümü. Berden hemen düşündürüp geçeli yankı nomenklatura diýilýän zadyň erwet zatlygy kim üçin erwet? Men ona aýdyp geçeň. Demokratlar üçin nomenklatura erwetdir. Olar üçin hapa söz ýalyk bir zat aslında, şoň ýalyk adam. Başlanjan gelip dur. Ýöne şol nomenklatura diýen zadyň özü näme? Asyl manysy näme? Nomenklatura diýmek bellenen
biri tarafından ya da bir ol kişi olman bilir. Bir sistema tarafından ya da bir zat tarafından bellenen ortadaki yani bar olan zada nomenklatura değil ya. Misal üçün yine aydalı haysan bolsa bir təzə bir element tapdılar ve elemente ad verdi. Yani kimya bilen meşgullanyanlar şol elemente ad veren adam şol element aslında bir nomenklaturadır. Sebäbi o elemente ad verdi. Koyuldu. O elementin özü değil ol adı biri tarafından koyulan için nomenklatura diýilýär şoňa. Indi işe yerleştirende de eğer sistema alıp halk saylamasa, halk saylasa nomenklatura değil. Yine demokratiya demek halk saylamalı, halk saylayan olsa yine prezident, halk saylaya prezidente sen nomenklatura deyip bilmeyen. Ya da deputata nomenklatura deyip bilmeyen sebäbi halk sayladı. Yani köpçülük bir sistema tarafından bellenmedi ya da kanun tarafı kişi tarafından bellenmediği için çok yalı oluyor. Yani eğer yine bir sağlık problemini çözmek için bir adam çıkıyor, ona aydalı meclisten 10 adam, 15 adam çıkıyor, birini belliye yine şu sağlık problemini çöz deyip bir adam ya da bir toporu belliye şolu eyyem nomenklaturadır. Indi şun ervet tarafını düşündürsünler. Näme servet? Men o yerde kaçıryan bir zadım yoksa ya nomenklaturanın nämediğini men gatygowy düşünýän. Sözün yankı çıkış tarihinden başlap nerelerde ulanılýan ve haýsy döwürlerde ulanılýan, näme üçin ulanılýanyny bilýän, ýöne näme üçindir Türkmenistanda bizde düşünjede ýalňyş bir zat özem ýok bir zat var nomenklatura diýip. Düýünden on ýaly zat hiç ýerde ýok. Dünýäň islendik döwletine seredip görüň, dünýäň taryhyna seredip görüň. Bürokratiýa hem şoň ýaly zat. Erwet tarapy ya da erwet ýeri barmy onun. Elindäki telefon şoň önümi. Giýen egin eşigin şoň önümi. Ondan soň ýaşaýan jaýyň şoň önümi. Maşyn sürýän maşyn şoň önümi. Üniversitetler ýene esasanan şonuň önümi. Üniversitetler şonuň önümi. Bilim ýene bir zady Nämet Mälikimine ýene bilim, ilm diýilen dünýäde şoň önümidir aslında. Doğru bürokratiya. Indi maňa biri çıksın, yekece köptel, yekece bir sany demokratiya diýilen ýok bir zadyň önümini görkezin. Komünizm kan bar, ona goşup bilersin aýdym. Komünizmde de yankı bürokratiýasy temine men fikrimçe o diýen ýalyk näme del, yankı traditional döwlet ya da näme döwletden liderli autoritar döwletden birazcık olan kan bar. Sebäbi komünizmde de yine isteme yankı näme vardır. Bizde näme senagat diýil ýa-ni. Senagat vardır. Indi istendik bir yerde kemine şu zat var, senagat bar olsa, şu taýda hukman suratda management var. Management diýmegem şol näme bilen bürokratiýa bilen ikisi bir söz, ýani sinonim olar. Ýöne demokratiýa diýip, demokratik model diýip, indi Weber'e men şu demokratiýa diýen ýerni kendir görmedim, ýani özüm dogrusyny aýtsam kendir okan adam däl ol. Nämelerini, hemme yankı eserlerini okan adam däl, ýöne demokratiýa diýerler. Türkmenistan'da da şoň misalydyr. Türkmenistan Demokratik Partiýanyň elindedir vatandaşlar. Demokratiýa önüme öndüren däldir, önüme öndürüp bilýän däldir. Mümkin dälse sistema belli. Çay gaýnatjak bolsaň, birinji yankı ocak açarsın. Soňra çaýnyk içine de su goýmaly bolýar. Şol prosesi we bir düşündiripdir näle bolýanlygyny. Nämeň netijesinde kapitalizm döredi. Nämeň netijesinde de yankı industri diýen senagat diýen işler ya da şol dünýä döredi. Ne şonu düşündirýär näde bolýany. Özem tebii ýagdaýda şoň ýaly bolmaly diýär. Başka hilem bolup bilmem mümkin değil diye. Hava kimin aydır? Hava indi biz umumy näme gelelde. Türkmenistan hava geçip biler bundan sonra. Umum sonra. Indi bütün dünya hiç kim haber yok da şu adamdan. Tanıyan hem değildir. Aydın güzel aydıp görse aslında şu adamın aydan zatlarına ayrıyasta. Şu vakta çelli.
Biz aýdyňam hawa şunu okapdyr, menem okudum hakykatdan üniversitede. Hemme bölümlerde diýen, ýani şu adama den gelmeli hukman suratda sä ýok ýeri ýok da onuň. O eden zadan bir ýöne köýjek bir bolýan ýa aýdyň aýtda bolýan zatlar göz bilen görüpdir, şona ýazyp beripdir da köpçülige. Soň şoňa düşünen adamlar şonuň işini durmuşa geçiripdir. Ýani bir näme diýerler oňa bilip, şu düşünüp şu işe durmuşa geçirýär ve üns berýän bolsaňyz o modern döwlet ýa-da modernity diýip näme geçýär de modernlik ýa-da modernçilik mi näme bolýar. Türkmençe döwrewap diýerler de o döwrewap sözü doğru gelen ok benim pikirimçe o döwrewap diýmek däl, ol modern. Yani şol o modern nämäni orta atýar we döwletler birden ösüp gidýär. Indi köp adam näme mikän diýip pikir edýär. Ýani Marxyň nämesi boýunça çykarýarlar da şu wagt kapitalizm hem şu boýunça düşünýärler ýöne. Marxyň orta atan teoriýasynyň netijesini görüň, ýene kommunizm diýip bir näme bardy. Şonuň o beren netijesini görüň, birem Max Weber'inkini görüň. Yani Marx diyelim, Karl Marx filan. Dova yankı Max Weber. İksem Germanyalı. İksem Germanyalı bu adamlar. İksem birbirine yakın vaqtda yaşaptır. Känbir uzak vaqtda däl. Yani o netije seredin. Bira o modern döwlet ortadypdyr. Beýlekiniň orta atan sistemasy çöküp bir näçe adamlaryň demesine ölümle yo sebäp bolupdyr diýerler. Kemin indi şu berde bir yine bir problemimiz var oğlum. Yine Karl Marx'ta ken duygu vardır. Duygu diýende näme diýile? Emotional nämeleri vardır. Näme empati diýerler de. Empati diýerler. Tamam, bu näme meselesinde misal üçin Karl Marx'ta döwlet düşünjesinde de şol duýgulary garşydyranlygy üçin şotak. Yani şondan çıkmandır duygu nämesini misal üçin gowy görmek ýa-da gowy görülmek ýa-da düşünjeler bilen ýa-da nefsini ağırmak ýa-da düşünjeler bilen birinciden döwlet meselesi oň ýaly çözülen ok. Ine Weber bilen ikisini tapaltlandyran ýeri mene iňe elbette başga da bardyr. Mene iň näme ýerini şo taýda görýän. Sebebi Weber'e göre näme diye yankı bizim bürokrat diyen adamlarımızda hiçbir duygu yoktur. Garındaşı yoktur, dostam yoktur. Olar işte iş, yani iş neden vatı hiçbir on duygusu yoktur. Ya da kişilerin problemasını çözmek için hep iş sadı diyen değildir olur. Olar näme diýerler köpçülüğün problemasını çözmek için. Ve kanunlar boyunca olaryň bir bürokratın öňünde kanunun nämesinde prezidentem deňdir, ýa-ni balıkçam deňdir, daýhanam deňdir, erkegem deňdir, aýalam deňdir. Yani bolmaly şoň ýaly diýip düşündirýär Weber'im. Ýöne Marx'ın nämesinde duygular vardır yine. Biri bay, biri garip olmasın, hem adam deň olsun, ýa-ni gowy niýetli adam. Gowy adam diýip biljek. Şoň ýaly duygu meselesi bilen hem döwlet nämesine gidýär, açıklaýar ýa-da şo zatlar hem düşündirýär. Ondan soň indi gysykly ýeri var kemine. Näme üçin iksem Germaniýada, iksem Ýewropada diýen men, sebäbi Germaniýa diýip aýyrmak Ýewropa diýsek dogry bolar aga. Dogry bolsa o döwürlerde ýene 20-nji asyryň başı diýeli, Ýewropada hem ýa-ni bilim ýa-da informasiýa akışı bir-biriniň arasında, mesela Germaniýada çykan zat 2 gün soň Parisde ýa-da ýa-ni Rim şoň ýaly ýerlere ýaýrap bilýär, çalt ýaýraýardy. Indi näme üçin şol iki düşünce, iki başka düşünce, bire ýa-ni hakyky tertip düzgün bilen diýe, bürokrat bolmaly diýe, bire aýtdy hemme deň bolmaly diýe. Ýene deňlik diýe. Ýöne şol deňlik diýen näme SSR'de döreýär ýa-da Russiýada döreýär. Beýleki düşünjede Ýewropada döreýär. Näme üçin? Berde de şoň ýalyk bir soraw bar. Aslında komünizmi
lelindik görkezeler ol yerine getirici. Yani düşünce onku değil, fikir onku değil. Ha. Ne için şonu hatta Marx yani Karl Marx Weber'dan o nemeleri öňe sürýär. Ve şonku doğru diýip kabul edilýär. Ýöne Ýewropa şonu kabul etmeýär. Ýewropaň jemgyýeti şonu kabul etmeýär, beýleki modeli kabul edýär döwlet düşünjesini. Aziya taraplar, ine Xitay hem şoňaly. Russiýany göz öňüne getirin. Ullakan bir territoriýa. Näme üçindir? Deňlik döwlet diýen düşünjesi ya da komünizm düşünjesini, sosializm düşünjesini näme üçin olar alypdyr? O hünersizlikten gelýär, aýdym. Hünersizlikten gelýär. Men ine bir zat deňeşdirip bereýin ýene de. Ine Max Weber, o biziň ýanky bürokratiýany ortağa atan adam diýäsde. Max Weber'in o demelerinin içinde, yazan zatlarının içinde vocation diýip bir neme var, bir söz var. Vocation değil de vacation diye de. Neme? Hüner diýmek. Bir adam şu hüner boýunça bir hüner var diye, şu hüner üçin ýaşaýar, hüner boýunça bar diye durmuşyny şonuň bilen alyp çykýar diýip aýdýar da. Hünermen, ýene professionallaryň döreşine ýene şol neme diýär, düýpli işläp çykarýar. Pikret ýöne Karl Marx professionallary neme diýendir? İza çekýändir. Hatta näme diýär? İş edýän, meselem näme diýilýär oňa? Bir fabrikaň içini göz öňüne getirýär-de. Şo taýda. O kim köp iş edýän bolsa diýär, hereket. Ol pikir öndürme däl de hereket işi şol önemlidir diýip ortağa atýar. Ýöne beýleki aýdýar bir hüner diýär, hüner önemlidir diýär. Şu hüneriň netijesinde çykýandyr diýär köp zatlar. Şonuň ýaly bir tapagy bar da. Indi pikret Karl Marx'ın aýdan zady Russiýa şo orslar diýil şo wagtky hünersiz. Näme üçin hünersiz? Industrial rewolýusiýa girip bilmedik. Soğuk, kış, önümçilik yok, yine bir zat şonuň ýaly bir ýerde. O Xitay hem edil şonuň ýaly. O näme inglizler girip çykandan soň adam sanamken deň aýramadyk da şol hünersiz, garyp halklar şol deň bolmagy gatygowy görýär. Pikir edýärler, onu gön aýdan oklar, ol demede geçýär, pikirlerde, düşünjelerde. Başkalarının arkasından o yaşap bilerin diyen bir neme döreýär. Mümkinçilik döreýär şolaryň akıllarında. Yine şonuň üçin hem Karl Marx'ın aýdan ol duygu nemesi hemmekim deň bolmaly diýilen duygu içerýän diýeli. Şo sözleri yine alıcısında şo daşary ýurtlarda tapan bolmaly. Yine bir ýyldaşymyz ýazypdyr Che Guevara diye. O diye biz orta çağ feodalizminden gönü komünizme geçtik diye. Olan bir pikirlendirýän bir zat. Aýdym şonuň ýaly bir nemesi var. Şu vacation demäň üstünde de gaty köp durýandyr. Üns çekýär de şonuň nemelerinde, yazan zatlarında. Ona näme üçin gelýär? Ine bir bürokratyň nemesini şekillendirýär aslında. Bir bürokrat diýär nähil bolmaly diýär de. Bürokrat diýär doğulandan bürokrat bolmalydyr diýär. Yani doğuluşdan gelýän bir nemesi bolmalydyr diýip aýdýar. Käri bolmalydyr diýip aýdýar. Hatta ol has neme diýip aýdýar. Şonu okanlar belki şonu bilýändir. Ve umuman şol adamyň düşünceleri netijesinde şu an o hemmekim telefon ulan ya diýip bileli, kompýuter ulan ya da YouTube'a girip dinläp bilýäsine. Näçe uzak bolsa da bir-birimize gönü şu wagtda dinläp bilýäs. O adam bu zatlar etdim, yok etmedi. O bir köpçüliklerin iş alıp barbagy orta atıp gidiyor da. Bunam diye o döwlet nemesine derejesine çıkarıp bolýar diye. Şu bürokrat yani döwlet derejesine çıkarıp bolýar. Şonu doğru oturdan wagtyň ösýär diye. Yine
Pikredin gönökejek ya. Hemmäniňe bazar aýtsan düşnükli aklyna da gelip dur. Onu çylşyrymlaşdyryp demetmäne gerek yok da. Ve hakykada has ýakyndyr. Bu o täze Türkmenistan üçin gaty önemli bir mesele. Gaty önemli mesele. Häzir şu wagt serediň Türkmenistanyň bürokratiýasy ýok. Korrupsiýadan meýdana gelýär. İçiniň nemesi bürokratiýasy. O döwletiň guruluşy hem kliptokratiýa. Kliptokratiýa diýmegem ogurluk üçin o döwlet dolandyrýar diýip aýtsak bilmedim dogry bolarmy? Dolandyran oklarda dolandyrýan ýalak bolýarlar da. Başymyzda oturanlar ýokardaklar diýäňiz aslında şolary kliptokratiýada ogurlar bolýar. Ýokarda oturanlar ogru bolýar. Şu ogurluk etmeýän bolsa şo taýa baranok, etmese de şo taýda tutanoklar. Ogurluk etmejek adamy öz aralarynda tutmaýarlar. Yani hemmesi deň derejede bir cezalandırılmalı bolsa deň tutulmaly. Yani ogru hökmünde ya da niyetleri şu ogurlama üçin şo taýy wezipe baran hökmünde görmeli. Yani bular bürokrat däldirler. Yani döwletiň kamu diýilýär, aýna kamu demesi public sfera, kamu sferasyndakylaryň hemmejesi o bürokrat bolmalydyr hökmän suratda. O bürokrat hem nädip bolýar ýanky hünär nemesi doğuluşdan gelmeli diýip aýdy Max Weber. Ya bular kimine doğuluşdan gelmeli diýeniň sebebi onun o taýdaky men başka hile ýanky. Yo başka hile o doğulan adyna neme däl. Aýtjak bolýany düýüpli şonda şol neme bolmaly diýär-de hünär. Aýdaly bir futbolist 30 ýaşynaça futbol oýnap soň bürokrat bolup bilmez. Ýanky ýetişdiriliş nämesinden başlap, mektebinden başlap universitede eden işleri şoňa ýakyn bir ýani şol sistemany düşünüşüp biljek adam. Sebäbi o taýda sen lideriň ýok. Sen sistemany düşünmeli, tertip düzüni düşünmeli. Şo ýagdaýda ýani dogulanan diýeniň nämesi şondan gelip çykýar. Şo nämeleri vardır. Ýanky futbolist gelip bir ýerde şoňa bir wezipeni eýelemeli däl ýa-da başga ýene şoňa bolup biler, siýasatçy bir bürokrat bolup bilmez diýjek bolýar. Awa. Ýene ýerleşler şu Max Weber diýen adamy okan gaty sahada dilleri bilen ýazýar, çylşyrmly ýazanok. Ýene Karl Marx'yň ýazan zatlaryny okap düşünjek bolsaňyz gaty kan wagtyňyzy alar, o düşünýän zatyňyz hem az bolar. Son pikir edersiz Karl Marx akıllı mı kendi? Yok, onam okasıllar. Onam okamalı. İn esas nämesi arkada akıllı görüp bilmek mükemmelde. Hava. Ya bu taýda aýtjak bolýan zady mine Karl Marx'yň yazıp o komünizm döretde netijesinde. O gaty çylşyrmly ya çylşyrmly däldi. Bir zatlar ýalňyş bolmaly da şo düşündirip bilen ok düýüpli. Yani Max Weber okan wagtyňyz hemme zat tanış gelýär. Okan wagtyňyz şoň ýazan zatlaryny we aňsat akyjy gidýär-de. Kemine men ýene bir zady näme deýin? Aha. Berde ýanky wajyp bir zatlar. Karl Marx'ta näme diýär? Pikir azatlygy ýokdur. Karl Marx'ta. Ya da pikir diye gerek değil diye, düşünce diye gerek değil diye. Düşünceni gören o. Yani yok diye onu yazdı diye. Hatta adamları yine gatlak diyelir. Gatlaklara ayırıyor adamları ya da klaslara ayırıyor diyelim. Klaslara ayıran vaat yani aşağıda klas yok orada klas yani gatlak gidiyor. Ve Karl Marx'a göre ne mi? Yani madde ya da baylığına göre yani kapitalına göre klaslara ayırıyor, doğru mu? Hava. Puluna göre ayırıyor. Yani Max Weber näme diye yok diye klaslara yani adamın düşüncesiyle ayıryandır. Hava. Düşüncesi ve terbiyesi ukuyubu bilen ayıryandır adamlar klaslara. İndine Türkmenistan'da düşünce hormat koyulyan mı?
Ya berde yine şahsiyete nämetmen bilersiniz. Misal üçün aydalı bir adam şahs tarapyndan ýa-da sen düşmanındır. Ýöne onun düşünjesi sen düşmanyň däl. Yani ulanyp bilsen ulanaýmaly. Yine bulam ikisini tapawutlandyrýan we şol bir wagtyň özünde ne Türkmenistanda da gynansak da şu gün pul bilen ölçenýär. Hemme zat adamyň kimligen pul bilen ölçenýär. Düşünjesi bilen däl. Yine gaty erwet zatlar yine bundan ve bir yankı 20-nji asyryň başy diýip bilýän 19-njy asyryň soňu, dogrymy? 20-nji asyryň başy bolmaly. Yine iki näçe ýyl 120 ýyl geçdi diýeli şol nämeden, şol düşünjelerden. Ýöne biz entegem düşünüp bilemiz ok. Ya da şol düşünjeni biz entegem görüp bilemiz ok. 120 ýyl görüpdir adam şunu. Şu günün suwutnamalary bardyr. Ine soňky 15 ýylyň içinde men keselepdir nöýgen. Soňky 15 ýylyň içinde watandaşlar aslında pul gerek değil, düşünce bilen bayak bolýandyr. Ýöneköy düşünce bilen. Elinde bir öň görüp bilýän we bir proýektiň bolmaly, ynanýan sen ynansaň ýeter şo proýekte. Ýöne ynansaň diýenim o adam bir proýekt däl, işlemeli oň üstünde. Amazony göz öňüne getirip görüň. Amazonyň guruluşuna ine şol adam pul tapyp bilmeýär başda. İş üçin investisiýa tapyp bilmeýär, sponsor tapyp bilmeýär proýekt üçin. Ýöne elinde şol akylyň barlygy üçin ýa-da kellesinde deýin. Elinde proýekti, kellesinde de şol proýekti üçin edip biljek aklyň bolanlygy üçin şol adam ine şu gün näme boldu? Ýani adamlar äze klaslara aýyrsak, iň ýokarda klassadyr şol eýesi. Diýmek we bir dogry aýdypdyr. Beýleki Karl Marx'ın teoriýasyny öz içine alýar onun nämesi. Hawa aslında Karl Marx onun içinde ýitip gidýär. Onun tezini hem öz içine alýar. Şol düşünce eger akyla hormat goýulsa diye öze gönüş ona aýtdy. Akyl diye adamlar klaslara ýa-da gatlaklara aýyrýan zat akyldyr diye. O akylyň soňunyň netijesi hem hemişe baýlyk bilen oturýandyr. Akyldan gymmat zat mene bilem ýok diýip bilýän. Ne olan bizim cemiyetin yanlış nämeleridir. Onu diňe Türkmenistan'ın içinde prezident karşı diýip pikir etmeň vatandaşlar akyla prezident karşı diýip oň ýaly düşünje ýalňyşdyr. Cemiyet akla karşı bizde. Akıl satýanmy diýilen sözüm bizde şoň üçin bardyr. O ýoksan direden gelsin. Ýewropada görmersiniz. Men Amerikany goşjak däse Amerika käwat aýtýas ýöne tarihlerinde Amerika ýaňy dören bir zat we Ýewropaň akly bilen dören zatdyr Amerika. Ýewropaň önümi. Ýewropaň bir önümi. Näme de şoň ýaly Awstraliýa. Şoň üçin Ýewropa diýip aýtýas. Yine Ýewropada şoň ýaly bir söz barmy? Günlük durmuşunda akıl satma diýip ulanýarmy karşylar? Yine kızyklanýan men şo zada. Yani bizde akıl satma diye karşı adamlar. Eline kitap alıp oku diyen, okuyan adam yok. Kitap okumak men fikrim çoğun ýaly kıyın bir zat değil. Kimini. Ya da yine YouTube kanalında da hazır ağır gürrünler edilse ağır temalar olsa näli olar? Dinleyen adam az olur. Yöne koy problemler yine yollar yapıp pulu uğradık bilemiz ok ya da aylıklar peselde çağalın ýagdaý erwet yine şoň ýalyrak bir nämelerde adamlaryň derdini paýlaşsaň duygu ýani Karl Marx'ın nämesi şoň ýaly gürrünler edilse dinleyenler köpelýändir. Ya da ulanýanlar köpelýändir. Yine TikTok vardır. O taýda 15 sekundluk, 20 sekundluk videolar ýalňyşmasam dogrymy? Ve şo taýny, şo TikTok'u ulanýan adamyň sany gatykendir. Ýöne akademik makalary okayan adamyň sany näçe dersen pikirimçe. Akademik makalalar ýanky nämeden 15 sekundda gutaranok da olar. Iň azy 7-8 sahypadan başlaýa 140-160 sahypalyk makalalar çykýar. Yine cemiyet näme diye şoň ýaly makalada akıl vardır, düşünce vardır, mantyk vardır. Şoň üçin şonu okumakdan gaçýarlar. O diýmek näme gerek däl diýe maňa diýişler.
ol katı erwet zat. Yine filosofiya bir sapar komentariyada gördüm. Ben gynandyran adam sen filosofiyan kime gerek ya da filosofiya bilen näme edip bilersin. Dünýäň yankı şar şeklindeligini bize öğreden zat filosofiyadır. Filosofiya birinci düşünjäni orta atýar. Soň yankı takik bilimler diýen. Takik bilimler hem şonu soň suud edýär ya da şoň üstünde işleýär. Ýöne ähli düşünjeler filosofiýanyň netijesidir. Bir adam yine uzak bir yerde durup bir bilen gürleşmek ister ya da gürleşip olmaz mı? Näme üçin bolany, näme üçin soragyň özü filosofiýanyň soragy, näme üçin diýen soragy. Yine şu ýöne bizde näme diýerler? Filosofiýa diýersen filosofiýan kime gerek diýer ya da sosiologiýan kime gerek, psihologiýan näme gerek diýerler. O zatlar olmasa, men aýdaýyn ýene filosofiýa olmasa şu günkü matematika bolup bilmeýär, fizika, himiýa hiç haýsam bolup bilmeýär. Filosofiýanyň önümidir şolaň hemmesem. Olan önümi ýa-ni fizika, matematika, himiýanyň önemi şu gün Marsa uçup ýörler. Ýöne bize näme diýäs? Yok. Yani shortcut gerek bize. Yok bize o zatlar gerek de biz gönü Mars'a gidelim diýäs. Yine de bir zat vardı Aydın, bu Max Weber'in aydan zatı yine devleti ispatlandırýar da. Devletin bürokratiýasy bolmaly, yine bir zat diýip aýdyp geçen yerler vardı. Şo taýda näme diýär da? Devlet bolup bilen bolsa diýär, şol garaşsyzdyr diýär da. Indi biziň garaşsyz baky tarap Türkmenistan sözüne geljek bol, ýani Aydın. Yine pikir edip görüm. 20-nji asyrlarda 1900-nji ýyllarda ýazylyp geçen bir zat. Eger diýär döwlet diýär şu ayrılıp döwlet bolan bolsa diýär, şol garaşsyzdyr diýär. O näme de indi başgaça ters tarapna aýsam, o bir döwlete garaşsyz diýmenge gerek ýok. Barbyr döwlet bolan bolsa şol garaşsyzdyr diýip aýdýar. Ýani bizinkilere şu hamala şo garaşsyz däl de bize inandyrjak bolýan ýalakda garaşsyz baky bir tarap. Her sözlemde, her yarım saatte nämäni televizor açsaňyz eşitip biljek sözüňiz de. Ýene şo taýdan pikirler görüň. Hakykatdan biz garaşsyzmy? Şonu ýal bir nebeleri var Aydın. Yoksa näme bolman, garaşsyz bolmanam işlep bilmeýän diýer. İş edip bilemok diýer. Şoň üçin döwletiň keskitlemesi garaşsyzlykdyr. Mawa. Evet, döwlet iş etmeli. Yankı iş diýemde de döwletiň işi guruluşyk ya da önümçilik däldir. Öz işi var. O dolandyrışdyr. Ullakan sistemany, mekanizmi ökçin etmekdir olan işi, döwletiň işi. Indi şonu etmek üçin hem hökman suratda garaşsyz bolmaly we olar o taýda karar alyp bilmeli. Kararlar alınmalı. Karar alınacak olsan garaşsyz olmalı. Başka nämesi ýokdur. Döwlet başka hili olup bilmeýär. Yani mene bilemok kemine ýene adam kemine yani kemine. Soň men adam dälmiken diýip şüphelenip başlamalydy. Näme üçin diýerken? Garaşsyz döwlet diýmen özü düýünden ýalňyş bir sözüň iki ýerde ulanylşy. Garaşsyz döwlet diýmek. Döwlet bolmak üçin sen garaşsyz bolmaly. Bolmasa döwlet diýip bilemokdan bir guruluşa döwlet diýip bilmeýän eger garaşsyz däl bolsa. Ya da gördüňizmi ýene garaşsyz döwlet diýip bir zat ýok, onda näme üçin sen garaşsyz döwlet diýip çykarýan? Ine Weber'em şoňa ünüs çekýär, adamlaryň ünüsini çekýär. Döwlet şo döwlet bolup bilen bolsa diýär, şol garaşsyzdyr diýär. Biziňkiler ine gündögün aşa garaşsyz waky bir tarap. Ya bu zatlaryň hemmesi tersine işleýär Türkmenistanda, ine şonu düşündirjek bolýar. Indi bizim şu täze Türkmenistan guranda ine modern prinsipler vardır, döwlet bolmagyň prinsipleri. Birinci o bürokratiýasy gowy bolmaly. İkinci döwlet önümçilik işinde iş ýok, guruluşyk etmeýär.
onu bunu etmeye. Kim ediyor deyip sorarsanız yine Türkiye'de edilpiyor misal için. Ya da Orsaya'da bilemok da Avrupa'da yaşap görenler. Şu kuruluşu devlet ediyor mi? Etmeleri vardır. Mesela kamu köpçülüğe değişli yerler ol ya da misal için näme bolup biler? Nemeler, tiyatrlar bolup biler. Kurulmalı deyip karar aldılar. Yani yine de şonu kuran devletin özü değil. Bir sany hususy firmany tutýa. Şu hususy firma yani devlet zakaz edýär, yani sargaya da şu nämäni. Şunun ýaly bir kinoteatr gerek, şunça adamlyk ýene bir zat ýa-da teatr diýeli. Soň şo gurulmaly, soň şo büdjet o hasaplanyp çykýar, çykdyjysy öňünden iň arzanyny saýlaýarlar, kim iň arzana gurup berýän bolsa, soň şoňa tawşyrýarlar, şolam gurup izine tawşyrýar, soň o şo büdjetdäki ýa-da hasapdaky döwletiň ýa-da yerli hökümetiň hasabyndaky pul geçýär olaryň hasabyna. Ýani hökümetiň ýa-da döwletiň özü hiç ýyly guruluşyp işine garşy bilenok diňe zakaz edip bilýär, sargap bilýär. Başga hiç zat edip bilenok. Şoň ýalyk bolmalydyr diýip aýdýar. Täze Türkmenistanda da şonuň ýalyk bolmaly. Häzir ine görüm guruluşyk bar birden. O siti bu siti diýdiler. Ondan soň awaza, soň aeroport. Bular näme üçin o döwlet edýär? Ogurlamak üçin edýärler-de. Şu bir sany guruluş gidip duran bolsa hökmen suratda şonu pikir edin. Yani bizim jüýimizdäki pullar ogurlanyp dur. Şu guruluşyň nemesinden. Guruluş etmek diýmekden ogurluk diýmekdir. Hatta bunu hususy firmalar şu ogurluk üçin guruluş edip bilýär da nemeler bilen dalalaşypmy diýeli o birlikde işleşip. Elmydama guruluşyň arkasynda bir ogurluk bolma potensiýaly bardyr. O ýöne ýere edilen o. Şonuň üçin Ýewropada esasen Germaniýa ýalyk, Fransiýa ýalyk ýerlerde bir täze guruluşyk ýene bir zatlar köp bolýan däldir. Ütköşük Türkiye'de bir beýik binalar gurulýar da. Ki çaysan bir önümçiliğe peýdaly ýeri ýok. Ýene Türkiýanyň hem gelip ýeten ýeri şu. Şonuň ýerine o zawod, fabrik gurulan bolsa-da işlerde ýene şonuň ýaly ýene jemgyýetçilik binalary ýerli hökümet gurmaga haky bar diýär. O haky bar. Yok. Ýöne näme özü gurmaýar, gurdurmana haky bardyr onuň. Gurup bilmeýär. Kurma mümkinçiligi yok. Eğer bir devlete modern devlet diyecek olsan modern devletin on ýaly bir güýji yok. Kurma önümçilik guruluşyp önümçiliğe girýändir. Sebäbi ýaşaýyş plasatkasyny öndürýän ýa-da iş plasatkasy ýa-da näme bolsa da öndürýän önümçilikdir guruluşyp. Devlet önümçilik edip bilmeýär. Modern devlet. Modern devlet näme diýär? Gözegçilik, kontrol, kanunlaşdyrıcı, tertip düzüne seretlendir. Indi şolan içinde neyde guruluşyp görýän modern devletin keskitlemesi var. Ve birini düşündürýän ýa-da bir näçe kitanyň içinde de geçendir şu zatlar. Soň ýaly bolmaly diýip düşündürýän ýerinde ýekeje ýerde ýa-da önümçilik diýen ýeri ýokdur. Sebäbi bürokrat diýen adamyňyz önümi ýa-da gözegçilikdir. Tertip düzgünüň ýerine ýetirilişidir. Ve şol toplumyň, jemgyýetiň ýaşaýyşyny üçin etmekdir. Onun içinde guruluşyk yok, guruluşygy indi näme üçin guruluşyk yok diýeli. Vatandaşlar guruluşygy başga adamlar edip bilýär. Şoň üçin guruluşyk etmeýär. Önümçiligi başga adamlar edip bilýär. Önümçiligi şahslar edip bilýär, başaryp bilýär önümçiligi. Ýöne elbetde önümçilig hem has ullakan önümçilik bolup başlasa mysal üçin. Ine Google ýalyk bir firmany gözüňe getirin, ama öz bürokratiýasy bar. Facebook var. Prezident saýlaýarlar her 5 ýylda arasynda. Başga näme gerek?
maslahatlar, briefingler eýem bürokrat bar şotayda. Näme üçin bar sebäbi ulu şolaram Google'dan bir zat gurjak bolsa özü gurana birine tawsiýelendir. Ol eýem döwlet düşünjesi diýmek ne şol düşünje döwlet düşünjesidir. Döwlet düşünjesi işini ayrı yani işin ayrı olmalı. Bugüne sen yani üniversitede professor ertirem çıkıp näme diýeň kanalizasiýa bejerip beresen ol eýem näme diýmek bolýar. Yani döwleti guruluşy etdirjek bolmagam ýalňyş bir zat. Döwlet oňa alyp bir nämesi ýok. Yani gerek däl. Guruluşy şahslar etsin. Misal üçin şol soragy yazan adamyň, yazan vatandaşymyzyň özü, sen özüňe guruluşy edip bilýän. Oňa alyp çalışyrmy zat däl. Yani döwletiň çözmeli meselesi däl. Döwletiň sana guruluşy etken we eden ýagdaýynda ýanky çıktıcıların yenen sen öz bakanlar menene şu jaýy 10 manada gurup berjek sana diýen döwlete döwletem soň gol çekdi hawa gurup başladyň soň kabul edýär şonu barlap ýani talaba laýyk edipdiňmi ýa-da kontraktyňa dolu berjek eden bolsaň sen 10 manadyňy hazynadan gönüsen adyňa geçirýär o döwletiň ýani sen bilen şol kontrakty düzen adamyň elinden alan o pulan hazynadan gönüsen adyňa geçirýär näme gerek oňa geçipdiň sana geçmeli. Ne şoň ýalyrak nämesi bar hatda döwletiň keminäýine nämede garşy ýeri ýokdur. Finans meselesine de garşy ýeri ýokdur. Şonuň üçin Merkez Bank aýyrda. Ýani ona geçeli. Döwlet sebäbi finansa döwlet garşysy diýmek ol döwlete ýem döwlet diýip bilmeýän näme diýip finans bilen işleşýär. Birilerinin finans bilen işleşmek ýa-da pul dolanşygyny üçin etmek ol ýem kontrolluk dolandırmak tertip düzgün diýmek däl. Ol eýem iş bolýar. Ýöne döwletiň etmeli iş bar. Ine Türkiýede garşyda aýdyň şu mysal beripler. Göne häzir şu wagt bolup duran zat da. Canly mysal. Garşan ýagdaýynda denilen bolýar watandaşlar görýär. Sebäbi ol erwetlik üçin edilen ok pikir etmän. Erwet niýet üçin edildi diýip. Niýetiň tapawdy ýok berde. Ýene bir sapar aýdaýyn duýgu meselesi bilen döwlet düşünjesi ikisi bir-birine dengelenen däldir. Bu adam erwet adamam ýok berde. Ol näli ýani perişde bolsun. Döwletiň bürokraty finansa garşan güni perişde bolsa da şol finans sistemasy ýoş-ýoş çöküp başlaýandyr. Onu açıp bolmaýan o zatdan. Türkiýe gatar ýagdaýda ine bilen ok, bilmeýänlikleri üçin o niýeti aýdyşyň ýaly erweden bolmany biler. Yani bilmeýän adam o ýerde iş bolmaly däl. Merkez Bank düýünden başga o taýda alynýan kararlarym gizlin bolýar. Neme de bilmeýär, döwletiň bürokratlary hem bilip bilmeýär onu. Ýani aýdaly emissiýanyň boljagyny, bolmajagyny Merkez Bankyň başlygy bilip bilmeýär. Şol sekundundan öň, sagatyndan öň ýa-da şol karar alınmagynyň, kararyň çykmagyndan öň Merkez Bankynyň başlygy şol kararyň näme çykdygyny bilip bilmeýärse, Merkez Bankynyň bir ses hakkı bardyr. Yani bilen ok. ýa-da ýani prosentni stavka diýerler. Çoňam köpeldirileceğini ya da azalılacağını Merkez Bank'ın başlığı bileni okumundan. Sistema şonu üçin eden ýagdaýynda Merkez Bankı finans sistemanın hakyky finans sisteması olur ve döwletine de modern döwlet diýip bilersin. Ýöne görülýän bir zat bar ine vatandaşlar şol bu zatlar ine 100 ýylda dünýä suud etdi. Yani nämen dogrudygyny, nämen ýalňyşdygyny. Indi şoň dogrusunu alıp ulanmak mı var ya da öğrenmek mi var? Ya da şu gidişine gitsin diýmek mi var? Türkmenistan'ın içinde de häzirki ýagdaýda edip bolan ok ya da täze Türkmenistan meselesinde ya da beýleki problemalary çözmek meselesinde hemmede şu zat çykýandyr. Ay onu edip bolan ok, ay bolmaýa, ay düzelmeýe, ýene sesleri men eşitýän. Indi sonra ýüze çykýar. Şonu düzeltmek için sen näme ettin? Ne ýöne gyzat? Ne ýollar ýapyp, ýollaryň ýapyklygy üçin, şonu çözmek üçin näçe adam aýdaly gerekli, ýani guruluşlara baryp ýüz tutup berdi. Ýok, guruluşlara barmagyna da gerek ýok. Şunu ýollaryň ýapykdygyny TikTokda ýene bir ýerlerde o dile getirse näçe adam bar TikTok bilen ýani.
Ya da yine Yeterli. açtı. TikTok neme var? Aydın yine yeni bir zat var. Kuruluşlara gerek yok. TikTok yine bir taze bir neme de. E, hem siyasi taraflara var da. Bir kurama. Yine aytacak diyecek zatlarını aydıp bolya ve seni sana benzeş yağdaydaklar tapıp bilye, paylaşıp bilyeler. Bir yere barmağa da gerek yok. Hem kim şu tayda biri o den pikirdeliğini bilyeler, ondan sonra gerekli adayında o köpçülüklerin çarede görüp bolya da. Yani ol işler edilmeyen bir zadın düzelmegine garaşmak ya da Hava. biri düzeldik vermek. Yankı devlet meselesinde de ve hem devlet düşüncesi näme diye. Ol iş kimin işi? Toplumun işi. Yankı community ya da cemiyetin işi diye. Şolong içinden dörep gelýär çykýarlar we şolar gurnaýar şol sistemany. Başka hiç kim, başka yerden biri gelip gurnan ok. Türkmenistanyň şu günkü ýagdaýynda da näme üçin men ynandyrjak bolup çalışýarlar? Sebäbi ynam diýen zat gaty güýçlü bir zatdyr. Siziň ynamaňyz. Türkmenistanda diktaturanyň barlygyna ynanýan bolsaňyz, diktatorun barlygyna ynanýan bolsaňyz, diýmek şol bardyr. Ya hemen düşüncesinde bolsa şo zat bardyr. Yani aslında o yok olup biler. Yani yokluğa da bar edip bilersiniz yine düşüncelerin netijesinde. Korkunç nämesem yok yani. Korkunç bir tarafam yok onun. Yani halk düşünüp bilen günü şu zatlara. Bizde kemine örgütleşme düşüncesi yok. Devlet in ulu örgüttür. Sözüňe özem yok. Ben gözleştirdim aydym onu. O söz yok ekene. Indi örgütlenip, nirde örgütlenip bolar? Örgütlenýänler näme? Prezident mi, döwlet mi, resmiýet mi? Ýok. Ol örgütleşmenin özü soň resmiýet gazanýar. Örgütleşmek üçin ine ol şahslardan emele gelýär. 1000 adam, 5000 adam, 100.000 adam şeýdip köpelip, ya ol döwlet derejesinden soň hem resmiýet gazanýandyr, resmileşdirýändir. Öz-özüni resmileşdirýän, biri resmileşdiren ok dene. Bir hukuk veren ok sana. Biri hukuk veren ok. Hukugyň manysy şol. Ine haýwanlaryň hak hukugy ýok bolsa, olar talap edip bilen ok, döredip bilen ok şonu. Özüň döretmen bolýar. Onun üçin hem hukman ýanky dawa jenjeli diýen zat ýok. Onu her kili ýollar bilen öz hukugyny döredip bilýän. Ine örgütleşme diýmegem ine daşynda 10 ýyldan bäri 2 milyon türkmen bar. Şular näme üçin bir ara gelip örgütleşip bilen? Yani näme päskel berýär şu zady? Yani birine berde karşı çıkmak ya da birine cezalandırmak, ağır almak düşünce değil. Yöne örgütleşmek için sebebi adam birlikte yaşayan. Social nämedir? Köpçülüklerin bir arada yaşayanlar. O bir arada yaşayan ve şu köpçülüklerin yaşayan vaktin hükman suratda köpçülüklerin problemalar çıkyandır. O problemanın diňe ýanky bürokratda çözüp bilýändir. Şoň üçin ine ýurdun başynda bolsaňyz şu günkü ine edilip otur şol işler. Köpçülük ansatlyk bilen çözýändir. Ýöne köpçülüğün problemasyny kişiler hiç haçan çözüp bilmeýär. Yani örgüt olmaz. Hakam yok, çözmedi. Hakam, başarıwan bilmeýän mümkin de. Yani şoň üçin daşynda bolsaň, sen daşynda ýanky döwlet düşünjesine ýa bolansoň, örgütleşip bilýän. Ondan seni saklayan adam ýokdur. Bahana gözläp bahana tapyp bolýar, islendik bir zatdan bahana tapyp bolýar. Olam gaterbet gatır. Bahana bolsa şonu çözmeli bolýar. Mysal üçin o gorkýan, daňyrda ýakynlarym bar. Bahana bularyň hemmesi. Ýakyny bolmayan adam barmy? Yani bahana bilen bir zat çözülüp bolýan däldir. Yani bahana çözem ýalňyş iş dünýäsinde bahana diýilen söz ýokdur. İş dünýäsinde problema bardyr, problemany çözersiň. Yani çözmek için bir özüne ýanky ýol hartasy döredersiň şu problemany çözmek için. Ve şoň bilen ýürersiň. Yani en esasy ýanky siziň maksadyňyz, vizyonyňyz näme? Şol vizyony görüp bilseňiz, balan zat benim fikrimçe o hiç de kıyın zaten. Yine rildeşimiz yazıya aydın. O kakiyelde bir hepde de 3000 yığınap bilmedik. Aydın neyran örgüdü, nämäniň jemiyeti kemine dip
aydın deyipdir o. Ya bulam bir taraftan doğru zat yine şu. Yani kömek edenler var. Yani aslında näil olmalı yani aydın aydışı boyunca hem kim şu cevapkärçiligi bilse ve boynuna alsa 1 liradan uğratsa da gatıkan artık maç bilen pul bolýar da yani yükü elmide ama sağanagly adamların hava sırtına yükleseniz arkasına son bu iş yöremeyeni 3000 bolýar. Yani 1 liracık neme var KKL'de yine şu taydan bir zada aytmakçı. 5 liradan 10 liradan hem uğradanlar var. Yine şol gatı nemette beğendirdi meni. Näme üçin diýseniz, şol kömege gatnaşan adamların sanynyň köpdigini gördüm men şu taýda. O pulun muktary önemli däldir meniň pikirimçe ýöne. Şonu az bolsa da şonu uğradyp bilipdirler. Ine bizem şonu isleýäs 1 lira bolsun ýöne hemmäniň deme hemme şu işin içinde olsun. 1 lira size hiç yıl täsir eden yok da yine ya da hatta şu an biz bir güden işler alıp barýas hiç kim soran yok da siz näçe pul çıkarýaňyz şu işler için. O pullar nereden gelýär diýip yine örgütleşmek meselesinde ne bizim şu pul çıktıcısı var bu işlerin vatandaşlar çıktıcı ediliyor yöne biz onu yani minimize etmek için mi işleyeceğiz finansı yine şu zatlara etmek için hukman suratlı kişilere diyenlerdir yine yankı örgütleşme nemesi var bizim bir neçe adam o hazinan göredilmeli ve hazinan nemesinde bizim bürokratiyamızı yavaş yavaş kurup oturuyoruz ve bu zatlar ediliyor ve hiç kime de ben fikir edemem vatandaşlarımızın içinde şu işlere katlaşan vatandaşların hiç durmuşunda yani iza gidişlik oldu ya da çöküşlük oldu deyip fikir edemem de yine yönelik Merkez Bankası'nın kararı öyle sen aylığını $100 azaldık bilirler sesin çıkan o $100 azaltıyor yani bir yankı alıp yine kömek diyende ya da başka problema da olup bilir işlendik problema olup bilir sonu çözmek için pul gerek olan yağdayında 5 lira 10 lira ol hiç sade eden ok onu bilen siz ziyan göreniz ok işgili şimdi kabirlerinde yankı banktan banka transfer problemaları vardır yani köpüsünde bank hesabı olmasa transfer edip bilmeyenler on yağlıların vardır yani şunu emesen var yöne kemine kömek edilye örgütleşme näçe yok diýsegem ýuwaş döre oturuyorum. Geçen yıllar ya da 19. yılda has aktivdi. Yani onu vatandaşa görensiniz yani dürlü nämeler bilen bozulandır şol näme. Yani şol döwrdäki örgütleşme hakyky iň näme wagtdy diýip bilen, güýçlü wagtdy diýip bilen kimine. Nawa. Yani onam görülme boldy. Birinciden vatandaşlar problema nämede? Men görýän problema maýdaýyn. Ýa-ni şeffaflık yok işte. Şoň üçin oldu. Biz hatta şu hasaplara gelen pulları güllük görkezmek için onu elbette sağlatmadan görkezmek isterdik. Yani onun yalan mümkünçiliğimiz yok. Şu vaqtda. Şoň üçin güllük şol çıktıcıları näle pul sarf edilen olsa gelen olsa şolun muhtary hemişe görkezilýändir. Yani durýandyr onu bizim özümüzün içimizde bir topar var ki o zatlar barlaýar diýen. Olar biz bilen nämes yok yani. Buyruk alya ya da buyruk verýär diýen düşünje yok. Olan işi var, barlamalı. Sebäbi bizem ýalňyş bileriz. Bir ýerde bir ýalňyş bir zat eden wagt, o ýalňyşy bir tapaýmaly hukman sonra. Yani şol ýagdaýda jogapkärçilik görýär belli. Hawa. Yani şoň üçin hem bu işlerin nämesine biz üns berýär. Yani şeffaf bolsun. Sizin oradan pulunuz uğradan yerinize ya da siz bir maksat edensiniz yani KKL'de pul uğratmanız şu KKL'den göğsüne barmak için şuna içine değmeli biz. Ve size de şuna garanti vermeli, size de şunu görkezmeli hukman suratda. Ve şol işen biz doğru deyip hasap edýär. Indi şu taý bir ýyldaşymyz, ýanky ýyldaşymyz ýazypdyr. Che Guevara diýe. Kemine sen katıl butonunu diýär-de ol näme bolma, näme diýilýär ona. Yazılma, YouTube'un aýratyn bir ýerinde yazılma bar da. Şoňa pul goýýan, o şonu açsaň diýär-de bizem şu taýdan golla al diýipdir. Biz onu açmadyk sebäbi
Näil diýeli. Pul sorasaň türkmenler ýalňyş düşünýär. Ýöne sen şu iş etmeli, mecburiyetinde ýalam görýärler. Şonuň üçin aýdýanda şu işler için näçe pul harjalýar? O kimler var, näde edilýär? O giden bir näme, soňa ekrana çykmagymız bizim bir azacık wagtymız var, ine şonuň arasynda çykýas. Her gün akşam 9 bilen 11 arasında bir boş wagtymız bolýar. Şo wagtlar o çykjak bolýas. Onuň daşynda bir boş wagtymız hem ýok bizim. Ertirden başlaýar, akşam gabat 4-de 5-e çellinem gidýär. Adamlar pikir edýär, YouTube'dan pul gazanýarmykan diýip de. Näçe pul çykarýan diýip sorany oklar ýöne şu iş için. Yok, şol taraplara var, yani YouTube'dan pul kazanýarlar. Biz maksadımız YouTube'dan pul kazanmak değil vatandaşlar. Yani. Sonra yüzlerce adam şu YouTube'un gelecek puluna mı işleýär? Olam bir... O berde yüzlerce adam işleýär. YouTube'dan pul kazansan, özüň bir kanal açarsan, şu taýda bir zatlar edip, onun için hem olamaň zat değil. Kimine YouTube'dan pul kazanmak için, men şonaý da YouTube'dan pul kazanmak için sen investisiýa etmeli birinci. Ol investisiýadan sen şu günde belki $3000 geçýändir. Kompüter gerek, o güýçli, kompüter, mikrofonu, montajı için bilmeyen olsan gidersin kursa yazılarsın. Kurslar en azından $500-600'dan başlaýar. Yani montajı profesyonel etmek için kanaldan pul kazanacak olsan işem şona göre etmeli bolýar. Ol işe maksat değil. Ve o pulu YouTube berýär. Sen berem ama YouTube'dan pul kazanýan. YouTube berýär. Ona näme üçin näme diýilýär? Görüklik diýilýär. Yani on ýaly adamlara hormat goýmaly vatandaşlar. Berýän $100 mı bar mı yok mu? Aylyk şu taýdan $200, $100 kazanýarlar. Her adama $1'dan düşýär eken aýdyn. Ýene şonuň üçin edýäs biz şu işe. YouTube'dan pul kazanýan olsa da yani maksady şo bolan ýagdaýynda da pul kazanmak üçin maksat ýöne oň ýanynda garşylygynda size de bir zatlar berýändir, bilgi berýändir ýa-da entertainment diýilýär. O sözem türkmençe yok. Bir zat berýändir size. Siz hem şoňa garşylygynda seretýäňiz, olam şondan pul kazanýan bolsa. Oňa eden işine birazcık hormat goýun vatandaşlar. Bizde işe hormat goýulan hiç gelir. Ağzında kuş tutay, sana hormat goýulan işe. Gaýtym näme hormat goýulýar? Cellat bolsaň, cellada hormat goýulýar. Bu erwet zat, aýlagan zat bu vatandaş. Pul kazanýar. Sen puluny ogurlayan adama diýen pul kazanýar diýip, men pulumy ogurlaýar diýen ýöne bir adam kanuny ýa-da tertip düzgünüň esasında pul kazansa, YouTube'dan pul kazanýar. Pulu YouTube berýär, o sen beren ok. Olam $100 berýärmiş. Ýöne bize YouTube'dan näme pul kazanamyz ok vatandaşlar. Oň ýalyk bir maksadymız hem ýok. Yani kazanjak bolsak size aýdardyk, ýa-da abone olun, like basın, paylaşın, yenedin diýip ýa-da çıkışlarımızda da kendi bir nämeň üstüne gitmen. Biz kemiýe bilen son wagtlarda bu türkmeniň psihologiýasyny birazcık öğrendik. Şoň üçin ona göre pul kazanmak üçin köp seredilmek üçin hem kontentler döredip bilýär. Näme däl. Yani maksadımız o däldi. Bizim maksat o zat däl. Yani katıl butonuna, o katıl diýip ýa goşul diýen bir knopkasy bardy YouTube. Onu açsak YouTube 30% kesýärmiş. Ýene ugradan pullaryňyzyň 30% YouTube'a gidýär. Olam demek olmaz, doğru olmaz. Yani sizin ugradan puluňyzyň 30% YouTube alýar. Bize de 70 gelýär da. Doğru bir näme diýip göremek. Söwdalaşma diýip biljek däl men muňa. Şonuň üçin kömek etjek bolsaňyz başga ýollar bilen etseňiz bolar. Ýöne biz ekrandan şu pul meselesine köp girmejek bolýas ýanky. Aýdan nämesi var. Türkmeniň psihologiýasyny, niýetini diýelim meselem entek. Görýär daşyndan o eýen bir kellesinde bir niýet bardyr şu arada. Aýdýar şu pul üçin edýändir diýip. Pul üçin bolsa şu wagt türkmenleriň ýarym YouTuber bolup gidäýmeli de aýdyn. Men şunda mäni görmedim. O
Türkmenler ýalyk puluň izinden ılgap az pul gazanýan millet görmedim de. Iň köp puluň izinden ılgaýarlar, ýöne iň azam türkmenler gazanýar. Aýtjak bolýanym. Eger şu taýdan o pul gazanyp bolýan bolsa-da, türkmenleriň ýarymy YouTuber bolardy. Mümkin däl o zat. Ya ansady iş değil, kıyın iş. YouTube'dan pul kazanmak kıyın iş. Mene başaramak. Ha. Yani o pul kazanmak için on kıyın yankı edilmeli işi var. Biraz investisi var. Tamam, bilgi özün geliştirmeli, şuna layık. O işe maksat iş değil. Şunu eden son sen pul kazanıp bilersin. Ayda $300-500. Yani şunu etmen mümkün de. Ama bizim kanalda, sonra pul kazanyan kanallarda esasen bir ya iki kişi çıksa diyendir. Ol bir resmi kanal olmasa. 2-3 kişi çıktı diye ya da bir kişi köp, bence bir kişi çıksa diye sebep bu YouTube'un getirecek kazancı şu bir kişinin için edip bilendir. Yani biz yüzlerce halkın sesi medyada yüzlerce neme vardır. Katlaşan, işleyen, arka planda olan hemmesine o YouTube'dan gelen pulu paylaşsan $1'dan onu nehem etsin. Ayo $1'dan yetmez mi kan yani paylaşsan. Ya ayda şu taýda nemedeli yankı örgütleşme diýilen o sözem Türkmençede yok edil o manysy. Ýöne yankı Max Weber'in bir nemesi diýeler, önümi diýeler şolam. Max Weber'in ildeşler şonu hökman suratda okan täze Türkmenistan bilen ýakyndan gyzyklanýan o içinde orun almak bürokratiýasynyň içinde orun almak isleýän ildeşlerimiz hökman suratda Max Weber'i okamaly. Şol adamyň düşünjeleri hemme zady gatygowy we geňişleýindir. Öz düşünjäňiz hem yankı nämäni bir kitap okamagyň nämesi bardyr. Men özümde şol zat edem soň vatandaşlar kitap okanda, bilgi alanda ya da bir bilim alan wagtyň şu zat bar. Özüň birinji kimliğini bilmeli, tanımalı sen kimliğini. Aýdaly bir kitap var, alma hakda kitap. Şol kitabı okamankan içindäki yankı kitabın başındaky nämen okap bilýän, okudum näme hakynda kitap ya da başga bir ýerden gördüm. Şol kitapda alma hakynda bolsa sen özüň alma hakynda näme bilýän bolsaň ýaz bir kenara. Tamam, kitabı okan soň yankı öz ýazan düşünjäň bilen ikisini deňeşdir. Yine şu jagaz nämäni edip gitseňiz, kitap okan wagtyňyz. Hem birinciden okan zadyňyz has bol ýadyňyzda galýar. İkinciden hem özüňizdäki üýtgeçikleri görüp başlarsyňyz. Yine soň hakykatdan aýna sereden wagtyňyz bir karşyňyzda bir tahsilat görüp bilersiňiz. Yani bu zatlar hem kıyın zatlar şu gününe internet var. Şonu ulanyp bilsek, doğru ulanyp bilsek. On kitapları kemine nämesi bardyr? Açık nämede mut. Hawa o nemelerin kitaplary mut, hatta nemeleri var. Gysga mazmunly görnüşleri hem bar da internetlerde. Şonu mut bolsa näme üçin ulanmaly der? Yo mut ya. Ya okamak üçin mut zat gatyka internetde. Diňe okamak islemeli, okajak zadyň bilmeli. Hemme zadan bar. Öňküler ýaly näme gerekler? Yani kitapxana gitmek, kitap özlemek, kitapçıdan satın almak. Hemme zat, hemme mümkinçilik var. Şonu ýöne okaýmaly, gyzyklanıp göräýmeli. Yani ziyana vermez, şonu biller. Onda kemine cemlesek yine vatandaşlar modern devlet diýdik. Ve biz şu devleti vurup bilmedik, onu özümüzdeki düşüncelerden görüp bilýäs. Yine Türkmenistan'da ýagdaý agarlaşyp başlady welin. Devlet bar olsa şu devleti düzeltecek olurdun ya da devlet eye çıkýar şoňa problema yani ulu problemalary sen çözüp bilen ama aýyndaşyna işlemene çıkanlar özleri çözüp bilmeýän problema sen başyňda bolanlygy üçin. Biz entegem şu şahsiýet diýär. Şahsiýet däl berdi. Sistema ullakan zat. Yine şoň problemasyny çözüp bilmeýän üçin daşyna gaçýan. Bärden hem şu wagt Ýewropa gitjek bolýar, bärem bulaşyp başlady. Hiç kaçan durup diyemiz o. Ne için gideli, düzedeli şu tayin diyor. Ýewropada yerde yerleşýär. Türkmenistan hem yerde yerleşýär. Yani planeta, yer planetasında yerleşýär ikisem. Yani üýtgetmek, ne için yaşayan yerini düzeltmeliler.
Yani öňe näme var tarihte, yani näçe ming ýyl öňe gitmek için, hatta prehistory 12 000 ýyl bolýar. Ondan Ha 12 000 diýeli bizim eramyzdan öňkü näme bolýar? Yani o nämelerini bilemok. Yani şol döwürde adamlar näle ýaşapdyr? Ýaşaýan yerinde ýanky awlap biljek haýwany, toplap biljek miwesi gutaran soň göçüpdirler. Yine göçüpdirler. Ýöne bir ýerde soň akla edipdirler, diýipdirler. Biz bu haýwanlary özümüz ýetişdireli, ekinäm özümüz ekeli, göçüp gonyp görmeli diýipdirler. Näçe ming ýyl mundan yine ýöne kayda. Ýöne biz şol döwürden aýdal 12 000 ýyl wagt geçdi. Pikirlenmäne 12 000 ýyl wagt geçse, şu günem näme diýäs? Arada ýene Seljuklu var, ýene var. Yani ullakan döwlet guruluşlaram var. Ýöne şu güne gelende näme diýäs? Türkmenistan ýanky awlap biljek haýwanymyz, toplap biljek miwemiz gutarsa, derre başga ýere göçýäs. Berde doktor başlady, ýene başga ýere göçjek bolýar. Maksadymyz näme? İşlemek, başka hiç. Yani hiç kim diýenok, men şuňaly bir firma gurjak ýa-da ine ýaşamak gurun neden ok aýdym. Ýa-da ýaşamagam ýok. Diňe işlemek üçin ne şol zat etdi. Nämemişin pul berýärmişin de. Bu katerwet zady. Durmuş puldan ibaret däldir. Ýanky Idiocracy diýen bir kino var. Şoňa seredin, şu kinony görüň. Bir ýarym saat kinodur. Ine jahilliň nämedigini düşündirýän bir kinodur. Soňam biziň näme diýip berenimize seredin, kinoda bilen bizi deňeşdirip görüň. Katerwet zatym. Aýtýas ekranyň biriniň nämesine tusuny basmak üçin däl. Owa, aýda onda şu taýda utaraly. Bolýar onda, sağ ol. İldeşler. Size de sağ olun. Peýdaly gurumlar edendir diýip, ýani täze Türkmenistana taýýarlykly bolmagyňyza peýdaly gurumlar edýändir diýip o pikir edýäs. Şonuň üçin edýäs, ine uzatlar. Soňra beýlek tarapdan ine şu gyzyklanýan, şu zatlar öwrenip bilerin diýip özüni keşfeden adamlar hem hökmen suratda bizim bilen kontaktda geçip biler, o şu uğurlardan okan adamlarım täze Türkmenistanyň kadrlaryny, biz kadrlaşma doğru gidip barýason ýuwaş sessiz kadrlaşma diýel. Yani sessiz diýende onu siýasylaşdyramazyok da biz o täze Türkmenistanyň o guruja adamlaryny. Şonuň üçin hemmekim öz işini özü bilip işler ýaly sessiz demede tempde alyp barýas. Şonuň üçin siz hem şu işlere bilen gyzyklanýan bolsaňyz, düşünýän bolsaňyz, gelip bilersiniz, siz taýýarlamak köp wagt almaz. Biz 8-9 aýda taýýarlanan adamymyz gatykändir. Siz hem şolardan kem dälsiňizdir diýip pikir edýän adamyň öwrenip bilýär, üstüne dursa, şonuň öwrenmeligine düşünse, öwrenip bilýär. Ýonuň üçin çalt öwrenýärler. Öz köp adam, vatandaşlar özüňizden habaryňyz ýokdur. Sen aýdaýyn onu. Potensialyňyzdan. Bilemok diýip pikir edýänsiňiz, düşünemok diýip pikir edýänsiňiz ýöne işiň içine giren soň we bizde ýanky ýöriti şol kadr ýetişdirmek üçin taýýarlyk güllerimiz ýa-da sagatlarymyz hem bar. Şo taýda ýuwaş-ýuwaş eýem işe düşünüp başlaň soň bu zatlar kyn däl. 5-10 sanyk kitap okarsyň, köprek okarsyň. Tiz öwrenip bilýär. Türkmeniň ýene bir nämesi bu. Okuýu diýin. Çalt öwrenip bilýär. Çalt öwrenýär, onu biz gördük türkmenler. Bu tarapdan malades. Ýani umumy jemgyýet ýagdaýda bir ýalňyşlygymyz bar şoňa olam ýuwaş-ýuwaş düzelýär, ýöne o şahyslar has çalt düşünýär bu zatlara. Şonuň üçin gelseňiz hem siz öwredersiňiz belki. Bu taýdynda hem köpçülik nemesi gidiýär, bir akym bar, bir ýanky näme aýdyk bizeli kemine. Biz öwretýäs diýende biri, yani biz öğreteceğiz diýende kemine çykyp öwreden o taýda. Yok, o manyda däl.
Biz Keminen- diýende şu täze Türkmenistan hökmünde el O- alýan men şu Guramla nemesinde. Keminen özüm student otayda menem student gelenlerim öğretýär bize bir zatlar. Biz yani ortak akıl diýilýär ya da döwlet aklyny ne şu taýda döret bar ya. Yani ol döretmek üçin hem diňe bir adamdan çykdy ýa döwlet akly diýmek ýalňyş bolar. Dürlü pikirler vardır. Yine şunun neticesi yani bize mi öğrenýär, olara mı öğrenýär? Yani her gelen adam öz bilýänini öğretýär. Ähli bilgini bir adamda jemlemek mümkin değil. Olýar onda aýdym. Iýleşler sağ olun. Öyle sağ ol Kemine. Vatandaşlar sağ olun.